Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 2-nji noýabry hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Ortiýetiň howa şirketi öz uçurynyň mütürde helak bolmagynyň tekniki kemçilikler ýa-da adam tarapyndan goýberilen ýalňyşlar bilen bagly däldigini aýtdy. Мы исключаем техническую неисправность воздушного судна. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Merkezi Aziýa regionuna edýän saparynyň çäginde 1-nji noýabrda Özbekistanyň Samarkand şäherinde 5 Merkezi Aziýa ýurdunyň daşary işler ministrleri bilen duşuşdy. Kerry Özbek şäheri Samarkandda Merkezi Aziýanyň şol sanda Özbekistanyň, Kyrgyzstanyň, Gazakstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň Daşoğuz şäheri indiki ýylda gyda döwletleriniň medeni paýtagty bolar. Daşoğuz muňa taýýarmy? Türkmenistanyň gadim şäherleriniň biriniň Daşoğuzun taýlanyp alınmagy medeni paýtagty diýip elan edilmegi beğenmeli ýagdaý. Şu gün biz bu we diýeleki temalarda jekme-jek turup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Merkezi Aziýa saparyny dowam etdirip 2-nji noýabrda Astanada Gazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen gepleşik geçirdi. Kerry bu gepleşiklerden çykyşynda men bu ýerde bolmaga öýrenşat, men gatnaşyklarymyzy hasam pohtalandyrma urunda sizi dinlemäge we siz bilen bile işleşmäge garaşýaryn diýdi. I'm very pleased to be here and I look forward to listening to you. Gazakstanyň prezidentiniň edarasy gepleşikleriň ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçirilip beýleki meseleleriň arasynda iki taraply ykdysady gatnaşyklaryň hem gozgaljakdygyny habar berdi. Kerry Birleşen Ştatlaryň iň ýokary derejeli diplomaty wezipesinde 2 ýylyň dowamında Merkezi Aziýa birinji gezek sapar edýär. 31-nji oktýabrda başlanan saparynyň dowamında Kerry Kyrgyzstany we Özbekistany bardy. Kerry Gazakstandan soň Türkmenistany we Täjikistana sapar eder. Gazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew ýurdun milli puly teňgäniň hümmetiniň pete gaçmagy bilen baglylykda Merkezi bankyň başlygyny çalyşdy. Nazarbayew 2-nji noýabrda bu wezipe öz kömekçisi Daniyar Akishewi bellidi. Parlamentiň ýokarky wezipe çalyşygyny derhal makullady. 39 ýaşly Akishew 2014-nji ýylda prezidentiň administrasiýasyna goşulmakdan ozal ençime ýyllap Merkezi bankda işläpdi. Gazakstanyň Merkezi banky milli puly teňgäni goldamak üçin adyndan 1,7 million Amerikan dollary möçberde, ýagny milli rezerwleriň 6%-na barabar puly sarp etdi. Awgust aýynda erkin alış-çalyş kursy elan edileli bäri teňe öz hümmetiniň 3-den 1 bölegini ýitirdi. Ortiýetiň howa şirketi öz uçurynyň mütürde helak bolmagynyň tekniki kemçilikler ýa-da adam tarapyndan goýberilen ýalňyşlary bilen bagly däldigini aýtdy. Kogalim avia kompaniýasynyň müdiriniň ornbasary Aleksandr Smirnov, biz tekniki kemçiligi we pilotyň ýalňyşlygyny, ýagny adam faktory diýil, ýani aradan aýyrýarys diýdi. Мы исключаем техническую неисправность воздушного судна. A321-200 kysymly uçar 31-nji oktýabrda Şarm el-Şeyhden Sankt-Peterburga Varyarkasyna ýarımadasynda helakçylyga uçrady. Uçardaky 224 adamyň ähli sebäpat boldy. Olaryň agla we köpüsi ortiýetli. Bu helakçylyk ortiýetiň taryhynda iň helakçylykly howa hadisalarynyň biridir. Ortiýetiň transport häkimetleri uçaryň howada parçalary bölünenligini aýtdylar. Emma munyň sebäpleri barada aýtmagyň entek ýerdigini bellediler. Recep Tayyip Erdoğan dünýäni Türkiýanyň milli parlament saýlawlarynda mälim eden islegine hormat goýmagy çağırdy. Saýlawlar Erdoğanyň Adalet we Ösüş partiýasyna iýun aýynda elden beren ses köpligini getirdi. Durnuklulygy saýlan halkymyzyň islegi öz-özünden mälim boldy diýip Erdoğan 2-nji noýabrda aýtdy. Islama dayanýan Adalet we Ösüş partiýasy 1-nji noýabrda geçirilen saýlawlarda sesleriň 50% çemesini toplap 550 orunluk parlamentin 315 ornuny eýlemäge we bir partiýaly hökümeti düzmäge ukyply boldy. Kürtlere taraptar Halk Demokratik Partiýasy parlamentde orunlara dalaş etmek üçin zerur 10%lik derejeden geçdi. Erdoğanyň partiýasynyň tomusda 13 ýylyň dowamında ilkinji gezek parlamentdäki köpligini elden berip koalisiýon hökümeti düzmekde şowsuzluk dören soň gyssagly saýlawlara çağırış edilipdi. Dünýäde söz azatlygyny wagaz edýän toparyň 110
ondan gowrak ýazyjynyň hem şahyryň gol goýulan hatynda Iranyň baş ruhany lideri Ayetullah Ali Khamenei'niň adyna çağırış edilip, ýurtda uzak möhletli türme tutsaglygyna hem gamçylanmak cezasyna hökm edilen iki şahyryň boşadylmagyna ündep edildi. Birleşen Ştatlaryň PEN merkeziniň web saytynda 30 oktýabrda çap edilen hatda Fatemeh Ehtisari we Mehdi Musavi babatynda olaryň diňe sungat arkaly özlerini beýan etmekleri sebäpli rehimsiz cezanyň ulanylmagyna çuňur aladylanma bildirildi. Geçen aýda Ehtisari 11,5 ýyl we Musavi 9 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildiler. Olar mukaddeslige şek getirmegi öz içine alýan aýyplamalar boýunça günäli tapyldylar. İslam Döwleti adly terrorçy topar Türkiýede Islam Döwleti toparyna garşy çykyş eden Siriýaly tanymal aktivistiň we onuň dostunyň ölüminiň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňyz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Orsiýetiň howa şirketi öz uçarynyň Müsürde helak bolmagynyň tehnik kemçilikler ýa-da adam tarapyndan goýberilen ýalňyşlar bilen bagly däldigini aýtdy. A321-200 kysymly uçar 31 oktýabrda Şarm el-Şeyhden Sankt-Peterburga barýarka Sinay ýarym adasynda helakçylyga uçrap, onuň içindäki 224 adam wepat boldy. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini kärdeşim Muhammed Tahirden dinläli. Müsürde helakçylyga uçuran Rus uçarynyň gaçmany nämeniň sebäp bolanlygy baradaky gürrüňler henizem anyklanmady. Belkem bu barada dürli maglumatlar gowşýar. Agzalyan uçaryň degişli bolan hawa ýollarynyň resmileriniň aýtmagyna görä uçaryň gaçmany sebäp bolan ýagdaý texniki näsärlik ýa adam säwligi däl. Orsiýetiň Metrojet hawa ýollarynyň ýol başçysynyň ornmasary Aleksandr Smirnov şunkeyden çykyşynda bu barada şeýle diýdi. Мы исключаем техническую неисправность воздушного судна, и мы исключаем ошибку пилота. Smirnov aýratynam uçaryň ulanşyga girdilenine diňe 18 ýyl bolanlygyny aýdyp, munyň ulanşykdaky islendik uçaryň ömrüniň ýarpysyny emele getirýänligini ma'lum etdi. Airbus 320-200 kysymly Rus uçary 31 oktýabrda Müsürň Şarm el-Şeyh aeroportundan uçup, Orsiýetiň Sankt-Peterburg şäherine barýarka ýolda Müsürň Sinay ýarym adasynda helakçylyga uçurapdy. Wakada uçardaky 224 ýolagçynyň ählisiniň wepat bolanlygy aýdylýar. Şeýle-de bu wakanyň Orsiýetiň we Sowet Soýuzynyň taryhynda uçar helakçyligi bilen baglanşykly iň pajgaly hadisa bolanlygy aýdylýar. Orsiýetiň transport ministrliginiň resmileri mundan uzal uçaryň howada iki bölünýänligini aýdypdylar. Şeýle-de uçaryň näme sebäpden düşenligi boýunça derňewler hem dowam etdirilýär. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin bolsa wakadan bäri 3 günüň geçendigine garamazdan bu barada hinize çelli dil ýarman gelýär. Emma Orsiýetiň premier ministri Dmitri Medvedev bu barada 2 noýabrda çykyş edip Rus halkyna başsaglygyny diledi, hemem bolan wakada ölen adamlaryň sany baradaky maglumatlary tasdiqlady. Произошла трагедия. В субботу разбился в Египте наш российский гражданский самолет. Müsürdäki İslam Döwleti toparda işli jeňçiler uçary öýleriniň urup düşürenligini öňe sürdiler, emma söwüşçiler muny nähili amala aşyranlygy barada hiç ýyly takyk maglumat bermediler. Moskwa bolsa bu öňe sürmäni redetýär. Şeýle-de Müsürň howpsuzlyk resmileri hem uçaryň urup düşürilenligi ýa-da onuň partladylanlygy boýunça hiç ýyly işaratlaryň ýokdugyny aýdýarlar. Ukrainanyň daşary işler ministri helakçylykda 4 Ukrain raýatynyň Belarusyň daşary işler ministerligi hem uçarda bir Belaruslynyň bolanlygyny ma'lum etdiler. 1 noýabrda Orsiýetde matem güni diýilip eglan edildi. Ýurt boýunça baýdaklar pesedildi, telewiziýadaky şowhunly gepleşikler ýatyryldy. Kärdeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan dünýäni Türkiýanyň milli parlament saýlawlary arkaly ma'lum eden islegine hormat goýmaga çağırdy. Erdoganyň partiýasy 1 noýabrda geçirilen saýlawlarda sesleriň ýarysy çemesini toplap parlamentdäki ses köpçüligine we bir partiýaly hökümeti düzmek mümkinçiligine eýe boldy. Saýlawlaryň netijeleri barada jekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoğlu 1 noýabrda geçen parlament saýlawlarynyň netijelerini özüniň häkimiýet başyndaky Adalet we Kalkınış partiýasy üçin ýeňiş güni diýip gutlady.
Seslerin 97%'ının sanalmagy bilen Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın hem partiyası bolan Adalet we Halkynyş 49,5% ses aldy. Şeýlelikde AK Partiýa 550 agdaly parlamentten 315 orny eýelep, ýeke partiýa hökümetini düzüp bilýär. Türkiýanyň Kürtlaryň tarapyn çalýan Halk Demokratik Partiýasy HDP seslerin 10%'ni almak bilen parlamente girmegi başarsa da saýlawlaryň netijelerini lapkeş edici diýip päsýetlendirdi. Bu partiýanyň alan sesleri odal 13% bolan bolsa, bu gedek 10,4% boldy. Türkiýanyň esasy opozisiýon partiýasy bolan Respublikan Halk Partiýasy CHP koalisiýon hökümeti gurma ähtimallygy ýok diýdi. Saýlawdan öňgeçen pikir soraşyklarynyň görkezişi ýaly Erdoğanyň partiýasy sesleriň takminan 40%'ni alar, parlamentde köplük orny eýlemegi üçin oňa goldaw gerek bolar diýen pikirden oguralanypdy. AK Partiýa sesleriň köplügini alyp bilmese, ol ikinji orny eýelen CHP bilen ýaranlyga girip, güýç gudraty onuň bilen bölüşmeli bolar diýip çaklanypdy. Saýlaw bölünşikçi zorluklaryň goňşy Siriýada barýan konfliktiň oňaýsyz täsirleri aslynda geçdi. Ösümdäki ýylyň başlaryna Türkiýanyň günertegündigor bölegine hökümet güýçleri bilen Kurdistan İşçi Partiýasy PKK arasyndaky gazaply hereketler güýçlendi. Şeýle hem 10-njy oktýabrda 100-den gowrak adamyň başyna ýeten goşa bombanyň partlamagy ýurdy lerdana getirdi. Erdoğan Siriýanyň giýdin gullugy bilen Kürt aktivistleri Islam döwleti diýip atandyrylýan ekstremistik topar bilen hyzmatdaşlyk edýär diýdi. Hökümet Islam döwletiniň jeňçileri diýip guman edilýänleriň garşysyna alyp barýan operasiýalaryny güýçlendirdi. Kürt güýçleriniň Siriýada käbir esraplary öz kontrolüne geçirmegi hem Türkiýede bu ýerdäki alyk Kürtlerde de separatistik meýilleri döreder diýen gorkyny oýarýar. Türkiýe şeýle hem Siriýadaky grajdanlyk urşundan gaçyp gelen 2 million agdyk bozgunyň aladysy bilen hem yüzbe-yüz dur. Erdoğan saýlawy Adalet we Halkynyş Partiýasy tarapyndan düzülen ýeke partiýa hökümetine dolanmak üçin bir mümkinçilik, ýagny durnukluk diýip suratlandyrdy. Ol 31-nji oktýabrda İstanbulyň Täze mescidinden namazdan çykyp gelýärke, bu saýlaw durnuklugyň we anamyň dewamy bolar diýdi. Ol özüniň saýlawyň netijelerini hormatlajakdygyny aýtdy. Erdoğanyň garşydaşlary ony gittikçe awtoritarlaşýandykda aýplaýarlar. Gülmatar hökümetler hem ony media erkinligini basyp ýatyrýar diýip tanqidleýärler. Ýöne Erdoğan bu aýplamalary reddetýär. AK Partiýa bilen CHP'den başga 550 agdaly parlamentten orun alar diýip hesaplanýan iki partiýa bar. Bularyň biri Milliýetçi Hereket Partiýasy MHP, beýlekse Kürtçi Partiýa HDP. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz.
Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Merkezi Aziya regionuna edýän saparynyň çäginde 1-nji noýabrda Özbekistanyň Samarkand şäherinde 5 Merkezi Aziya ýurdunyň daşary işler ministrleri bilen duşuşdy. Duşuşyň netijesinde ýurtlaryň hyzmatdaşlygy göçlendirmek we terrorçylyk ýaly herketdäki howplara garşy bile görüşmek niýeti ma'lum edildi. Hat çekmejek maglumatlary kärdeşim Sehradan dinläli. 1-nji noýabrda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary John Kerry Merkezi Aziýanyň taryhy Samarkand şäherinde Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary işler ministrleri bilen duşdy. John Kerry Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary hökmünde Merkezi Aziýa ilkinji saparyny geçirýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Sewitiň awtoritar hökümetleriniň adam hukuklaryna we demokratik gymmatlyklara hormat goýmaklaryny isleýär. Munyň netijesinde regiondaky ekstremizm howplarynyň has peteljekdigine ynanylýar. 31-nji oktýabrda John Kerry Kyrgyzstanda bolan mahaly öz sapar edýän ýurtlaryny tanqid etmekden çekinmejekdigini duýdurdy. Şol bir wagtda Amerikan resmisi bar bolan aladalanmalara garamazdan regionyň ýurtlary bilen hyzmatdaşlygy we özara gatnaşyklary ösdürmäge taýýardygyny hem aýan etdi. Kerry Özbek şäheri Samarkandda Merkezi Aziýanyň şol sanda Özbekistanyň, Kyrgyzstanyň, Gazagstanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrleri bilen geçiren duşşunda Birleşen Ştatlaryň Sewitiň ýurtlary bilen özara şol sanda energiýa howpsuzlygy, bilim ulgamy, ykdysady puda goýunça hyzmatdaşlygy ösdürmäge isleýildigini aýtdy. Şol bir wagtda ol ykdysady, sosial we medeni inisiatiwalaryň howasyz boşlukda amala aşyrylmaýandygyny hem bellep, olar dolandyrşyň hili we demokratik institutlaryň berkligi bilen baglanşyklydyr diýdi. Beýleki ýerlerde bolşýaly Merkezi Aziýanyň halklary hem jogapkärçilikli we täsirli hökümeti örenmätäş diýip, Merkezi Aziýanyň ýurtlary hem öz garaşsyzlygyny alandan soň döwlet guruluşyny halkara standartlaryna gawat getirjekdiklerini wada beripdiler we olaryň her biri şol standartlara laýyk gelmek üçin biziň bilen we özleri bilen işleşýärler. Biz demokratik dolandyrşdaky progresiň gürüň edilýän beýleki puwdaklaryň her biriniň bähwidine boljakdygyna şüphelenmeli hem dällirs diýdi. Emmal jurnalistleriň öňüne den çykyşynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň adam hukuklarynyň ýagdaýy barada açaçan gürüň etmekden saklandy. 1-nji noýabrda Kerry jurnalistleriň öňünde Özbekistanyň awtoritar prezidenti Islam Karimow bilen aýrylykda geçiren gepleşiklerinde hem ýurtdaky adam hukuklaryny dil ýarmady. Emmal özüniň adam ölçegleriniň ýerine ýetirilişi, şahslar meselesi we olaryň jemgyýete gatnaşygy barada maslahat etmek isleýändigini aýtdy. Ykdysady çökünlige uçrap başlan Merkezi Aziýanyň hökümetleri Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň goşunlarynyň Owganstandan çekilmegi bilen Washingtonyň Sewite bildirýän gyzyklanmasynyň hem petelmeginden howatyr edýärler. Sewitiň ekspert edýän newitiniň bahasynyň gaçmagy şeýle-de regionyň esasy söwda hyzmatdaşlarynyň biri bolan Russiýa garşy sanksiýalaryň girdilmegi netijesinde häzirki wagtda Merkezi Aziýanyň döwletleri duýarlykly kynçylyklary başdan geçirýärler. Munyň netijesinde Merkezi Aziýada jemgyýetçilik durnuksyzlygynyň döremeginden we islam ekstremizminiň ýaýwanlanmagyndan howatyr edilýär. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda ýangy ýakynda paxta ýygymynyň gally kişiliginiň üstünlükli tamamlananlygy resmi taýdan eglan edildi. Emma käbirdaýhanlar ekilen buğdaýyň hasyl berjegine şüphe bildirýärler we öz tejribelerinden mysal getirýärler. Liwap vilayatynyň Hojambad etrawynyň Buğdalyk daýhan birleşiginden özüni almagul diýip tanıştyran kärendeçi öz kärende meýdanynda yerlik häkimetleriň özüni gatnaşdyrman buğdaý ekenligini emma ekin meýdanyň suwsuz galýanlygyny Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Özüňiziň indi bir näçe ýyllardan bäri kärendeçilik bilen meşgul bolýandyňyzy, kärende ýerleriňizde buğdaý ekýändiňizi aýtdyňyz. Şuýlyň buğdaý ekilişi kanagatlanarly boldymy? Menin kärende buğdaýmy 2 hektar ýerim bar.
Buğdaymız ekildi böyle var fevralda içen suwşoň keten içine koydular häzir. 25 sentýabrda ekildi böyle keten içine koydulardı. Mana hälem suw içen ýok fevralda, geçen ýyl fevralda içen suwy ýerin. Olunda näme boljagynda näme bolýar? Näme üçin şolar özleri gitýärmi ekstöründe şolaň ýanynda bolýaňyz? Biz ekşe barıň diýe biz barýarda ýanynda durýar. Keten içinde. Onun sonda garşylyk görkezden dokmy bolmasa näradyçylygyny daýdan dokmy şerden hasyl öňme näme üçin şuny sorman tawa getirmän sürmän ekkäňiz diýip şu daýhan birleşiginiň başlyklaryna öz daýhan öz näradyçylygyny aýdan okmy. Aýdan ok hemme kim kenem ek gidip durlar. Ýoksa özüňiz näme üçin aýtdy? Bizim şonu bardygam buğdaylaryňyzy alyp sepiň diýdi aldyk, sepdik, gaýtdyk, hemen keten içinde ýatyr, kuşlar çöplek gidendir barna. Şimdi birinci ýyl şeýleýärmi ýa bolmasa her ýyl şeýleýärdi gaýtalanýarmy? Her ýyl şeýle gaýtalanýar. Ekip soýak göremiz tawynda. Onuň näme hasyl alýaňyz? Mana şu ýyl 2 hektardan 3 tonna bir aldyk. Manadam 2 milyon aldyk. Könüpden. Şol 2 hektar kärinde ýeriňizden başga kärinde ýeriňiz barmy? Ýok. Güzaranyňyz şoňa baglymy? Şoňa bagly. Onuň daýhana hili güzaran aýlýar. Güzaran näme? Mal halymyz var, mal haly bilen aýlaýar. Ojo aryklarymyzda sygyrlar wakyp ýörler. Aryklarda suw ýok. Pompa işletýär bilen buğdaýy. Kapitalymyzdan potrodymyz. Bir 6 ýyl bäri buğday. 6 ýylyň altysam şoňa şeýlede. Her ýyl keten içi. Buğday orym döwri, egerde buğday gowy bolmasa şonu kamaýyn nähilek ýygnyň. Pes buğday albilýän kamaýyn. Alýa, uçun alyp gitdi. Ýöne açyk. Açyk bergi dar bolýardy. Näşe bergi dar bolanda daýhan nähile kasaplaşýar, daýhan birleşigi bilen. Birleşigi bilen bergi dar bolsa seni alýa elinden. Potradyň alýa, pul geçir diýer, soň pul geçirmeli bergiňi. Olmada potradyň elinden aljak diýe. Nähile puluň ýok bolsa, daýhanyň puly ýok bolsa nähile berýär kalhoda. Malyny satyp bergisini berýärler. Olmada potradyň elinden aljak diýip işine gelip durlar. Potradan aldyrýan daýhan bolýarmy? Aldyran ýok, berýär, näsin bakylar. Hasaplaşýarlar. Şu daýhan birleşiginiň başlyklary özleri gelip aýlanýar daýhanyň halynyň habar alýarmy? Ýok, halynyň habar alýan adam ýok. Sen nädip ýap? Ýöne bir etýäni döküne berýär. Dökün bilen püçmetdi. Tehnika ýeterlik bolýarmy? Tehnika ýeterlik däl. Sürüm zat wagtynda geçmeýärmi? Sürüm geçen ýok. Tekirleniş çala, kesengiçi keteklerini oradan ýoklar. Çala, tehnika ýeten ýok. Näşe daýhan birleşigi bilen şertnama baglaşanyňyzda şonda nähili hyzmatlar gözeňinde tutulýar? Tehnika, azot 4% suwa saklaýar. Azoda özlerimiz elde tepber. Başgalarymyz bile çağa çuğalarymyz bilen elde tepber. Traktor ýetmezçiligim bar. Brigatleriň aýlyklary biziň hesabymyzda bank hyzmatlary, şu aýtdyma brigatlar, başlyklar hemmeden biziň şertnamamyzyň ýüzünden alýar-da şolar. Ona şol şertnamada görkezlen tutumlary ýylyň ahyrynda dol tutup galýarlarmy? Dol tutup galýar şolar. Hemmeden. Şu hyzmatlar görkezilmese de tehnika ýetmeýän bolsa, hyzmatlar doly ýerine ýetirmese de daýhan birleşigi şu hyzmatlaryň bahasyny tutup galýarmy? Şonuň bahalar 100% saklap galýar bizden. Artygy bile. Ýok, hakyny ýetirmeýärler. Ýöne kömek ýok. Kömek ýok. Habarçymy Sultan Naçylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radio sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Daşoğuz şäheri indiki ýylda gıda döwletleriniň medeni paýtagty bolar. Bu karar gıda döwletleriniň ýakynda Gazagstanda geçirilen sammitinde bir agızdan gelinenligi iglan edildi. Türkmenistanyň sosial-ykdysady ekologiýa taýdan iň problemaly vilayetleriniň biri Daşoğuz tutuş postsovet regionunyň aglawa bölegini emele getirýän gıda giňişliginiň medeni paýtagty bolmagy taýýarmy? Biz bu sowaly Türkmenistanyň ýazyjy Amanmurat Bugaýewa berdik. Kardeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada Daşoğuz vilayeti gıda ýurtlarynyň 2016-njy ýyl boýunça medeni paýtagty saýlandy. Siz ýakynda bu vilayet aýlanyp geldiňiz. Daşoğuz şäheri medeni paýtagt bolmagy nä derejede taýýar? Daşoğuz şäherine soňky ýyllarda dogrudan uly guruluşlar alınıp barly şäheriň köçeleri awatlandy. Häzir Daşoğuz şäherini aýdaly mundan 10 ýyl ozal bolan adam şuň Daşoğuzda barsa
öňkü şäheri gözüňe getirýär görüp bilmeýär has odan şäher. Oňam düýp täwä Daşoğlu welaýatyny kadimden gelýän Gunnogorun binagärlik sunwaty var, garyn zatlar var. Şäher gyda döwletleriniň meden paýtagty bolmagy men şahsy ýanama görä dol taýýar. Amanrada Daşoğlu welaýaty dolu taýýar diýdiňiz bilen dogrudanam edilmeli zatlaryň ählisi edilenme meselem ýol gurulşy diýeli şoňa meňdeş umuman dolu derejede taýýarmy? Men dol taýýar diýenimde Daşoğlu şäheriniň zaýlaryny, köçelerini gözüňde tutdum. Eger welaýat derejesinde muňa baha bermeli bolsa, onu edilmeli işler juda kän. Meselem etrafary ýollar, welaýat merkezi bilen etraflar birikdirýän ýollar, bularyň ählisi ýa täzeden awatlanmaly, täzeden gözden geçirilmeli we o ýolların arasynda mundan 50-60 ýyl çekilen ýollar ýöne garadyr. Hırvılırmedli usun kayır bölüklüğün yamalan yerler var. Amanrada umuman bir şäheriň ýa-da bir welaýatyň medeni paýtagy bolmagy üçin dürli taryhy, medeni ähmiýetli eserler, deshalar bolmaly. Şeýle eserler, deshalar barmy? Öňden bar bolanlar saklanyp galymy häzirki wagtda? Şeýle mümkinçilikler Daşoğlu şäherine bar. Olar bilen bellemeli Daşoğlu şäherinden 100 kilometr semesi daşlykda ýerleşýän Könürgün şäheri öz uruny Haredim şalygynyň paýtagty bolan şäher. Ine şol ýerde Könürgünde orta asyrlar taryhyna degişli enseme taryhy ýadygärlikler var. Olar UNESCO tarapyndan hasap alynan, UNESCO tarapyndan gorulýan ýadygärlikler galy berse tutuş Orta Aziýada ikrar edilen sungut medeniyet şahsy Aşyk Aydyn Pirin mawzere malarym Daşoğlu welaýatynda ýerleşýär. Ýene de bir bellemeli Daşoğlu welaýaty bir Orta Aziýa halklarynyň medeniyetiniň birikýän, kesişýän ýeri, bir kadimden gelýän däp ýörelgi iň bolmanyny türkmen, Karagalpak, özbek halklarynyň medeniyeti şu welaýatda uzak asyrlardan bäri bir-birine goşulan, garlan, şonuň üçin bir ýerde işlesen türkmen Aydyn Hasyn otunyň naýbaşyny folaryny dinlemegen mümkin. Özbek Aydyn Hasyn folaryny, Karagalpak Aydyn Hasyn folaryny, tanslaryny, ýene gaýrlary ýa-da kadimden gelýän bir egneşik tikmek, laýtada bir telpek, postun tikmek ýaly senetgärligem şu welaýatda Daşoğlu şäherinde de Daşoğlu umuman Daşoğlu welaýatynda da ösün dönüşo zatlary aňly, düşünjeli mihmanlara ýetirmekde, öz halkyna ýetirmekde nä derejede hereket ediljek ine bir meselenin beýleki tarapy. Kardeşim Sähranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Türkmenistanyň ýene bir şäheri şol Türki dilli döwletleriň medeni paýtagty diýen ady götürdi. Mary şäheri 2015-nji ýylda Türki dünýäsiniň paýtagty diýilip yglan edildi. Bu ad şäheriň özüne näme berdi? Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde, web-saytlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi mälim etmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web-saytyna, Facebookda Azatlyk radiosu hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypasyna tesvir ýazyň. Azathabar.com web-saytymyza Türkmenistandan derwezan.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Öz pikirlerinizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.